Yitirek bolup geçse-de ilkinji soragmy edil başlaýdy söýelýär. Merkezi Aziýada oppozisiýa näme üçin täsirli däl? Olaryň has täsirli rol oynamak üçin görelde alyp biljek nähili ýagdaýlar bar? Geljek ýarym saatyň dowamında ynha şu temada kelli de bar. Bu barada gurun etmek üçin Täjikistanyň esasy oppozisiýon partiýasy bolan Täjikistanda Islamçy Gaýtadan Döreş partiýasynyň ýolbaşçy Temuhiddin Kebirini Kırgızstanda amalaşyrylan iki hökümet agdarylşygynda esasy rolu bolan Edil Baysal we düýbe Londonda ýerleşýän Uruş we Parakatçylyk institutunyň redaktory John McLeod, Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça redaktorlaryndan Bruce Panierdagylar çağırdyk. Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alparýan. Täzelikde bolan bir waka bilen başlaýlyň. Ýakynda Gazagstanyň oppozisiýon liderlerinden Prezident Nazarbayewiň öňki giýewsi Rahat Aliyew Awstriýada türmede aradan çykdy. Onuň özüni öldürenligi aýdyldy. Onuň ölüminiň Gazagstanyň oppozisiýasyna nähili täsiri bolar? Edil Baysalow, I think politically speaking Rahat Aliyev was dead for quite a long time. Onun siyasi durmuşy bardaýdylaryna ol epesi wagt ol aradan çykypdy. Emma öz duýgamaýsam ol Nazarbayewiň saýlanjygy öňünden belli bolan saýlawlarda onun has arkaýyn bolmagyny mümkinçilik görýär. Siyasi nukdaýdan nazardan Aliyewiň statusy barada gurrun etsek ol Gazagstanyň oppozisiýasynyň maňlaýynyň garasydy. Onun aradan çykmagy belki de Gazagstanyň oppozisiýa toparlarynyň arasynda täze liderlere ýol açylmagyny mümkinçilik görýär. Some dirty money of Rahat Aliyev can be actually cleared and some new voices perhaps may emerge. Jynap Kebiri, siz Baysalowyň pikiri bilen ýalaşýaňyzmy? If I understood you right, why the opposition... Eger soragyňyza dogry düşünen bolsam, siz Merkezi Aziýada oppozisiýanyň näme üçin täsirli däldigini soradyňyz. Merkezi Aziýadaky şertler oppozisiýanyň täsirli bolmagyna mümkinçilik berenok. Haçanda oppozisiýa has aktiv rol oýnap başlandy, hökümet olara hop hökmünde garaýar. Eger olar has täsirli boljak bolsalar, olaryň has radikal bolmakdan başga çykalgasy ýok. Böyle bolan halatynda bu tutuş region üçin gowdal. Şunlukda oppozisiýa ýagdaýa görä hereket edýär. To be more stronger than we have now. Jynap Kebiri, siz gepleşigimizi başga bir tarapa urukturdyňyz. Aýdalaryňyzy dikkat bilen dinlänimizde şeýle bir sorag dörýär. Oppozisiýa näme üçin täsirini artdyryp bilenok? Bu barada anygyrak görüň berip biljekmi? Because our region is different. Sebebi biziň regionumyz tapawutly. Merkezi Aziýa, Orsiýet, Hytaý we Awganistan ýaly ýurtlaryň arasynda ýerleşýär. Biziň regionumyzda iň öňde goýulan maksat adam hukuklary, demokratiýa däl, durnuklylyk we terrorizme garşy güreş bolup durýar. Meniň pikirimçe halkara jemgyýetçiligi hem bu ýagdaýa göz ýetirýär. Democracy, human rights, but it is stability. Bruce bilen John'a hem söz beresim gelýär, emma ondan ozal Edil Baysalow ýene size dolanmakçy. Ilki bilen siz Jynap Kebiriniň aýdanlary hakda näme pikirde? Ikinciden Kırgızstany regionda ýerleşýän beýleki ýurtlar bilen deňeşdirmek bir hilrak, emma netijede hemmesi şol regionda ýerleşýär. Kırgızstanda oppozisiýa ýagdaý üýtgedip biljekdigini görkezdi. Siz şol hökümet agdarylşyklarynda esasy rol oynadyňyz. Täjikistanda mümkin däl diýilýän ýagdaý Kırgızstanda nähili mümkin boldy? 25 years after we all became independent, Karşılamın 25 ýyllygy bellenýän häzirki pursatda Merkezi Aziýada ýerleşýän ýurtlar hem günwatar Ýewropadaky ýaly demokratiýa geçer diýen hyýallarymyz puja çykdy. Ol häzirki döwürde görnütini aýan. Merkezi Aziýa barada aýdanymyzda bu regionda ýerleşýän ýurtlar we şol ýurtdaky şertler hem bir-birinden tapawut edýär. Regiondaky ýurtlaryň hersiniň saýlap alan öz uğru bar. Emma öňümizdäki 20 ýyly gözüňe tutup aýdanymyzda ýagdaýyň başgaça boljagy barda hemmemiz pikirdeş. Sebebi 20 milyon soň ilatymyň Sowet nesili häkimetden çetleşip ikinji nesil ýetişer. Şeýle ýagdaýda biziň saýlap aljak ýolumyz gaty aýany bolar. Ýagny biz dünýäwi we durnukly ýurt bolmaly ýa-da biz regionyň içinden ýa-da daşyndan gortky berilýän we islam gymmatlyklaryna görä dolandyrylýan hökümetiň raýatlary bolmaly. Aýtjak bolýan adam men geljek 10 ýylyň dowamynda demokratiýa we adam hukuklaryny sarpa goýulýan döwrüň başlajagyna göz ýetirip bilemek.
I think, the next decade will not be about human rights and democracy. Bruce studiya girmezden ozal siz bilen özara gürüňdeşlikde eslendik agyr şertlere garamazdan oppozisiýanyň dünýäniň käbir beýleki ýerlerinde häkimiýete geçen we häkimiýeti bölüşen ýagdaýlarynyň bolanlygy hakda gürüň edip Birmanyň tejribesi barada pikir alışypdyk. Merkez Aziýada şertler başgaça diýilen pikir hakda siz näme diýmekçi? Yeah, well, in terms of the opposition, and of course I agree 100% with Mr. Kabiri that men Janab Kabiri'nin aýdanlary bilen ulaşýar. Kyrgyzstan hasap almasak, Merkez Aziýada ýerleşýän beýleki ýurtlaryň ýolbaşçylarynyň oppozisiýa bilen häkimiýeti bölüşmegiň tarapdar däldigini aýdyp biler. Emma muňa garamazdan regionda oppozisiýon pikirleri ýok däl. Ve şol toporlar öz pikirlerini uly ile ýetirmäge özleri mümkinçilik döretmeli. Birmanyň masaly baradaysak, şol ýurt hem uzak wagtlap harby diktatorlar tarapyndan dolandyryldy. Elbetde, oppozisiýa barada gurrun edenmizde olaryň hataryna Nobel bayragyna eýe bolan siýasy şahsiýet bolan üçin ýagdaýlar bir neme tapawutlyrakdy. Emma şertleriň ne derejede agyr bolanyna garamazdan Birmanyň oppozisiýasy basylyp ýatyrylyp bilinmedi. Olar öz pikirlerinin ikrar edilme üçin alad etdiler we netije gazandylar. Elbetde, Merkez Aziýada oppozisiýon partiýalaryň hereket mümkinçiligi gatçakly. Emma muňa garamazdan olar öz pikirlerini ilata ýetirmegiň ýoluny tapmaly. Halka täsir ýetirmegiň mümkinçiligini gözläp, hökümet bilen gönnün konflikte girmän ýurtda ýagdaýyň ýitmegine nähil şertleri dup boljagynyň ýollaryny gözlemeli. Bu elbetde olaryň öz ukybyna bagly bir ýagdaý. Learn something more about that, but I think those are the main issues that we need to address. Gepliyar Azatlyk Radiosu hormatly dinleýijiler, siz ençeme syýasy wakalaryň fonunda Merkez Aziýada oppozisiýon partiýalaryň ýagdaýyna we gelejegine bagşlanan ýürüýte gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Programamyzda Täjikistanyň Islamçy partiýasynyň ýolbaşçysy Muhiddin Kabiri, Kyrgyzstanyň tanymal syýasy liderlerinden Edil Baysalov, Merkez Aziýa boýunça tanymal synçylar Bruce Panier bilen Uruş we Parahatçylyk institutynyň redaktory John McLeod daglar gatnaşýarlar. Söhbetdeşligi Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir Alparyan. John, biz Merkez Aziýada oppozisiýanyň ýagdaýy we onuň beýleki ýurtlar bilen deňeşdirilende näme üçin täsirli dälligi hakda gürüň edýär. Bu soraga Janab Baysalow hem Kabiri daglar tarapyndan käbir pikirler orta atyldy. Sizi olaryň pikirleri näme derejede kanagatlandyrýar? Well, I think that Central Asia had a lot in common with Eastern European. Sovet Soýuzy agdarlanan soňky ýagdaýlar barada gurrun edenmizde ilk başda Merkezi Aziýada ýerleşýän ýurtlaryň ýagdaýlarynyň uly meçherde gündogor Ýewropada ýerleşýän ýurtlaryň ýagdaýlaryna çalym edendigini aýdyp bolar. Garaşdyrlygyň deslapky günlerinde şol ýurtlarda kommunistik partiýalar täze ýagdaý bilen ýüzleşmegiň ýollaryny gözleýärdiler. Beýleki tarapdan bolsa il arasynda uly meşhurlyk gazanan dürli hereketler emele gelip olar soňy bilen syýasy partiýalara uwruldylar. Emma Türkmenistan bilen Özbegistanda ýagdaýlar başgaça özgerip şol ýurtlaryň ýolbaşçylary örençal hökümeti öz kontrollugyna geçirip garşy çykan toparlar bolsa ýekan basyp ýatyrdy. Ya olary ýurtdan gaçyp çykmaga mejbur etdi. Şunlukda bu iki ýurdun oppozisiýasy dollugyna ýurdun daşynda, emma hökümetden narazy toparlar şol ýurtlarda henizem bar. Şol narazylikler esasan hem ýurdun ykdysady ýagdaýlary bilen bagly, emma olar ýaly toparlar o diýen göze ilmeýär. Kırgızstan bilen Täjikistanda ýagdaý başgaçarak. Meselem Täjikistanda Janab Kabiri'nin ýolbaşçylyk etmeginde hakyky manyda oppozisiýon partiýa hereket edýär. Ol partiýanyň öz tarapdar gatlagy bar. Onuň alyp barýan planyna eýe çykýan adamlar bar. Kazakstanda da oppozisiýa ilki başda döräpdi, emma olam uzaga çekmedi, basylyp ýatyryldy. Potential on the ground to mobilize voters, even if that were possible. Doğru. Bu sorak edile ýa-da Janab Kabira degişli şeýle bir tendensiýa bar. Diňe Merkez Aziýa ýurtlarynda däl hemme ýerde ýurda ýolbaşçylygy diýen adam oppozisiýanyň güýçli bolmagyny islemeýär. Men bu ýerde oppozisiýanyň özüne syýasy meýdan döredip bilmek mümkinçiligini nazarda tutýaryn. Onsoň bu meselede Merkez Aziýa babatda nähili bir aýratyn ütgeşiklik bar. Näme üçin käbir ýurtlarda mümkin-de, beýleki ýurtlarda mümkin däl. Misal üçin Janab Kabiri, sizde diňe ýurtda işleýän syýasy partiýa bolman, parlamentde ornu bolan eýsem ady islamçy bolan partiýa da bar. Eýsem siz bu ýagdaýda işiňizi nähili dowam etdirip bilýärsiňiz? Has takygy bu size näde başardýar? Yes, it's very difficult now for our party
to be only legal. Biz üçün häzir öz partiyamyzyň regiondaky ýeketek islamçy partiýa bolmagy ören kyn. Bir tarapdan biz öz agzalarymyzy we özümize ýerjileri kanun esasında saklamaga çalışýarys. Başga tarapdan migrasiýa meselesi we Awganistandaky ýagdaý bilen baglykda biziň bir topar sosial we ykdysady problemamyz bar. Bu faktorlaryň ählisi birleşip aýratynam ýaş adamlary has radikal hala getirýär. Onsoň islamçy partiýa hökmünde bu ýagdaýy kontrol astynda saklamak biziň borjumyz. Şol bir wagtda da biz ýakyn gündegordaky Siriýadaky ýagdaýlar sebäpli özümizi bize garşy edilýän propaganda hüjumlarynyň goramaly bolýarys. İslam döwleti toparynyň Siriýada we Irakda döreden ýagdaýy biz üçin uly problema bolýar. Sebäbi biziň garşydaşlarymyz bu ýagdaýy bize garşy ulanýarlar. Olar biziň partiýamyzy adamlara global islam hereketiniň radikal hereketiň bir bölegi edip görkezmek isleýärler. And as I try to defend us from this propaganda attack. Edil Merkez Aziýadaky siyasi atmosfera barada görüň edilende Kırgızstanda ýagdaý görnetien başgaça isem siziň ýurduňyzy Merkez Aziýada başgaça edýän zat näme? Özbekistandaky ýa Türkmenistandaky opozisiýa liderleri sizden nähildir bir nusga alyp bilerlermi? Edil Baysalov? Well, I don't think it will be fair to the people. Men olya beýleki uğurda olarda ýok we bizde üstünlük kazanýar diýsem biziň goňşy we doganlyk ýurtlarymyzyň halkyna adalatly bolar ötmeýär. Biz şunu ýaly ýagdaýlar we şertler düýpden başga Kazakstan uly döwleti maliýeleşdirmegi we ösüp gelýän ýaş nesil bilen dil tapyşmagy başarjak ýurt. Biz görüp oturýarys. Kazakstan, Indoneziya, Malaziya ýurtlaryň geçen geçiş ýoluna girýär. Türkmenistanyň ýagdaýy hem tanyş ýagdaý. Bu aýlyk ýaka sypatyndaky bir döwlet. Özbekistanyň raýat urşundan soňky Täjikistanyny bilýän näme? Men hakykatda Kırgızstan opozisiýasynyň güýçlüligi sebäpli ütköşük diýip pikir etmeýän. Men bu ýerde sebäp döwletiň gowşaklygyna diýip pikir edýän. Kırgızstana döwlet gowşak boldy we döwletiň resurslary ören az. Ine basym döwletiň 2005-nji ýylyň martyndan bäri geçen 10 ýyl bellenýär. Şondan bäri men döwlet hatda has gowşady diýerdim. Onsoň eger biz opozisiýa barda gurrun etsek, bu ýerde nähil siýasat alternatiwalarynyň teklip edilýändigi barda gurrun etmelim käk diýärim. Onsoň meniň aýdyşym ýaly ýer astyndaky we jemgyýetçilikdäki platformalaryň ikisi hem, ýagny biziň iki opozisiýa lagerlerimiz hem islamçy güýçleri wagt edýär. Bu bizde bar bolan alternatiwa. Ol biz adalaty getirýäris diýär. Şulardan başgalaryň ählisi, ýagny öňküler, şol bir zatlar bizde Kırgızstanda munyň suwutnamasy bar. Bilşiňiz ýaly bizde iki ýerek rejim çalşdy. Akaýew Bakiýew bilen çalşyrly, Bakiýew ýygyndaklar bilen çalşyrly. Onsoň men size aýdyp biljek, dolandyrışda, siýasatda şol bir ýagdaý, ýagny şol bir ösüş programmalary, şol bir ideýalar, şol bir görnüşdäki gymmatlyklar, ýagny bu ýerde siýasat alternatiwasy ýok. 2010-njy ýylda hem şeýle bolupdy. Elbetde bu ýyl ören tragiki wakalar bilen taryha ýerdi. Kırgızstan üçin hakyky pursat şu ýylyň oktýabryna gelýär. Biz şonda ilkinji hakyky parlament saýlawlaryny geçirer. Meýdanyň näil açykdygyny, sesleriň sanalyşy näme derejede adalatly bolar, ne şondan soň görürs. Eger bu başa barsa, diňe şondan soň hakyky demokratik dolandyryş barda gurrun edip bolar. Emma bu parlament saýlawlary oktýabrda bolmaly. Belki de Kırgız halky dürli alternatiwalaryň arasyndan öz seçkilerini etmeye mümkünçülük alar. Elections where voters of Kyrgyzstan hopefully will have choice between various alternatives. Gepliyar Azatlyk Radiosu hormatly dinleyijiler, siz ençeme siýasy wakalaryň fonunda Merkez Aziýada opozisiýon partiýalaryň ýagdaýyna we gelecegine başlanan ýürüýte gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Programamyzda Täjikistanyň Islamçy partiýasynyň ýolbaşçysy Muhiddin Kebiri, Kırgızstanyň tanymal siýasy liderlerinden Edil Baysalow, Merkez Aziýa boýunça tanymal synçylar Bruce Panier bilen Uruş we Parahatçylyk institutynyň redaktory Jan Maklut daglar gatnaşýarlar. Töbetdeşligi Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alparýar. John biz saýlawlar barada gurrun edip başladyk. Ma'lum bolşýaly Kazakstanda hem täze saýlaw ulan edildi. Eýsem sen bu saýlawlarda Kazak opozisiýasy nähili rol oýnar diýip pikir edýärsiň? Ýagny olar gelýän saýlawlarda nähili netijeler bilen çykar? I think they won't play
much of a significant part in this election. Mening pikrimçe olar bu saylawda beýle bir düýpli rol oynamaz. Ýagny bu ýerde de oppozisiýa esasy siyasi sistema tarapyndan gırakladylan, ısgyndan düşürilen ýagdaýda bu ýerde bellenmeli zat şu geçen ýyllaryň ahlisinde bu sebäpdäki siyasi sistemalar saylaw geçirenden bolup geldiler. Emma ol ýerde hakykatda saylaw bolmady. Men onsoň muny etmek näme gerekdi? Muňa derek monarxiýa döredilse bolmaýarmy diýäryn. Hatda Türkmenistanda hem köp partiýaly siyasi sistema bar. Özbekistanda 5 tane siyasi partiýa bar. Onsoň adamlaryň şunça dürli partiýanyň gatnaşmagyny ençeme kandidata ses vermegi giden bir proses näme gerek? Barbyr biz kimiň ýeňjegini bilýär sahyrin diýmek mümkin. Bu Jenap Kerimow barada aýdylanda hem Jenap Nazarbayew barada aýdylanda hem şeýle. Elbetde monarhyň ahir netijede näçe uzak ýaşajagy belli. Eýsem şondan soň näme bolar? Monarhyň ölmegi wagtda Badawa demokratik çekişmeleri ya diskussiyalara alıp gelmez. Eger Türkmenistanda bolan ýagdaýa seretsek, elitanyň arasyndaky görünmeýän söwüş ýene şol bir görnüşdäki lideri häkimede oturtdy we öňküsýaly dowam etdi. Ýagny bu ýerde döwletiň hakykatda nähili ýaýwanlanmalydygy wagtda ören alçaklama bar. Elbetde soňky ýyllarda Orsiýetde uly özgörüşik boldy. Ýagny postsovet dünýäsiniň ilkinji 10 ýyllygynda Orsiýetde öňe tarap ädim edilmege çalşylýardy. Metbuat ören işçiň hökümetden aýry guramalar durly syýasy güýçler, hakyky çekişmeler durly ideýalar bardy. Merkezi Aziýalylaryň köpüsi hususan da oppozisiýa muňa käbir derejede umyt bilen seredýärdi. Emma indi Jenap Putinam şol bir tehnikany, ýagny Nazarbayewiň, Kerimowyň 2-10 ýyllyk ozal ulanan emellerini kabul edip aldy. Başga söz bilen aýdylanda ol gün tertibini öz eline alýar, güýji öz elinde jemleýär. Esasy ykdysady emlakleri döwletiň yktiýaryna geçirýär. Metbuaty öz kontrollugyna geçirip, mediýany döwlet guruluşygynda berk merkezleşdirilen ideýalary durmuşa geçirmekde esasy güýj edip ulanýar. Biz bularyň hemmesini Merkezi Aziýada gördük. Indi bu modelin Orsiýetde ulanylmagy goýun çökkünligine düşürýär. Bu meselede Azerbaýjan bir gowy mysal bolup dur. Olam Orsiýetlere seredip duran ýurtdy. Onsoň olaram, olar sen parhyna almaýar, näme üçin biz etmeli diýdiler. Of course, is a good example of a country that has looked at Russia and said, well, hey, they don't care about human rights. Why should we? Johnson görüňe hakykatdan hem gyzykly ýere getirdiň. Orsiýetiň rolunyň ýokarlanmagy goýuny çökkünlige batyrýar diýdiň. Kırgızstanda oppozisiýa Orsiýetiň ýzyna gelmegine, ýagny Merkezi Aziýada täsirini gaýtadan güýçlendirmegine nähil garýar. Baýsalow, oppozisiýon liderleri hökmünde bu sizi nire elter? I don't think anybody in Kyrgyzstan will question role. Yani Kırgızstanda hiç kim Orsiýetiň rolunu we täsirini soragasyn almaz. Şu sebäpden bu ören gyzykly, sebäbi biziň syýasy pikirlenişimiz turup başdan Akaýew wagtyndan bäri Orsiýet bilen uğurdaş we häzir bu ýagdaý hasam güýçli. Bu diňe Orsiýetiň has erjelligi bilen bagly däl. Eýsem Kyrgyz syýasatçylarynyň Orsiýetçi bolmak zerurlygy bilen bagly. Onsoň bu biziň näme garaşdyrdygymy we durly syýasy aktýorlaryň ýol başlygy aslynda näme garaşdyrdygymy bardy. Gaty kän gady gurrunýar. Emma meniň gurruňy edesim gelýän zadym biziň goňşy ýurtlarymyzda ýol başlygyň çalşmagy bilen bagly. Men bütün Kyrgyzstanyň halkynyň adyndan gurlap biljek. Biz Özbekistanyň ýol başlaryna juda berk jan sağlygyny arzu edýär. Sebäbi bu ören arada ýagdaý. Meniň pikirimçe bu özbek halkyna da, hatda özümizde de sebäpdäki howpsuzlyk nukdaýy nazaryndan Türkmenistanyň ýaly senariýany arzu ederdik. Sebäbi biziň soňky 10 ýyllykda gören zadymyz diňe has möwjüden imperialist Orsiýetde eýsem biz Arap ýaly dilýänden hem köp sapagallyk, syýasy giňişligiň açylmagy hiç ýyl taýýarlyksa jemgyýetlere näil torgunçlyklary, kynçylyklary we nazara alınmadyk betbaşlyklar alyp geler. Olar taýýar däl. Raýat jemgyýetini gurmak, metbuaty, käbir gymmatlyklara öğretmek 10 ýyllyk alýar. Biz ýuwaş-ýuwaşdan geçişiň tarapynda, sebäbi başgaça bolany daşky basışlar we içerki ýagdaýlar esasynda, ýagny bilimiň peselmegi we beýleki özgörüşler sebäpli eger goňşy ýurtlarda geçiş şowsuz bolsa, bu biz üçin diňe gara basma bolar. My country has its instability in a neighboring country following, failed transition. Menin pikirimçe biziň wagtymyz tamam bolýar we biz söhbeti jemlemeli. Can I get in one thing? Men bir jümle goşup bilermi? Howa biruz gepleşigimizi bir optimistik pikir bilen jemläýsäň. First, I'm going to have to give you a kind of a pessimistic picture because I really want to pick up on what Adil just said, and in fact we brought up Russia. İlkinci gezek men size pessimist jemleme vermekçi. Sebäbi men Edil'in ýepýän aýdan ýerinden dowam etmekçi.
Ýagny biz ortiýeti we onuň geçişde oýnap biljek roluny ýatladyk. Men goýdy ýakyn günnäwr Demirgalyk Afrika wakalary bilen bagly bir näçe makala okudum. Bu gurrun edilýän ýurtlarda oppozisiýa güýçleriniň arkasynda günwatar gollaw boldy. Onsoň siz Birmany, Myanmar hem şol kategoriýada goýup bilersiňiz. Ol ýerde liderleri agdarmaga finansiýan hereketlere Ýewropanyň hem Birleşen Ştatlaryň hem gollaw boldy. Inni Myanmar almanymyzda ýakyn günnäwerde bu ýagdaýyň getiren netijesini seredin. Ýagny bu rewolýusiýalardan näme gelip çykdy? Onsoň meniň pikirimçe bir merkezi oppozisiýa üçin bir çäklenirji faktor bolar. Ýagny olar öz hereketlerini öňü teklänlerini kän bir günwatar gollawyna bil baglap bilmezler. Sebäbi her bir adam iň gowy hökümet, durnukly hökümet diýen ýalyrak bir netije gelýär. Everyone has kind of concluded that the best kind of government is a stable government, whether it's an authoritarian Bruce, I government. think I have to interrupt you because you are giving Bruce, a men wrong senin picture. fikrini bölmeli Like, bolýar. is there Sebäbi was sen any- ýalňyş jemleme berýärsiň. Ol ýerde günwatar metbuatyň sahypalaryna ýa Alatlyk radiosynyň tolkunlaryna berilen marar gollawdan başga pesinden bizim regionumyzda hiç bir oppozisiýa günwatar hökümetler derejesinde hiç gaçan hiç bir gollaw berilmedi. Even, you know, No, and changes. I would agree with that. I don't think the West ever supported a specific party or individual, but what they were Men munyň supporting bilen was reforms that alalaşýaryn. were in Men keeping günwatar with aýratyn alynan bir partiýany ýa şahsiýeti gollatdy pikir etmeýärin. Emma käwr oppozisiýa toparlarynyň aýtmagyna görä günwatar reformalary gollady. Ýagny konstitusiýanyň hormatlanmagy, adam hukuklarynyň sylanmagy, adat metdugat ýaldatlar. Onsoň adamlar Merkezi Aziýadaky toparlar bu ýagdaýdan peýdalanyp bilerler. Ýagny günwatar hökümetleri bu dogry zat, bu dogry pikir diýip aýdyp bilerler. Emma olar şunu hem az aýtjagy meňzeýär. Sebäbi olar sistemanyň çaýkanyp başlamagyny ýa şeýle bir arga hala düşmegini görmek islemeýärler. Onsoň aýdaly olar Özbegistanyňky basyp ýatyryşlary, interneti we daşardan gelýän maglumatlar gözegçilikde saklamagy gönükdirlene meňzeýän edaranyň kommunikasiýa we täze tehnologiýalar ministrliginiň döredilmek faktyny halaman bilerler. Emma hiç kim bu arada hiç sada aýtmady. Sebäbi olar näwirli bir hökümetden Kerimovň durnukly hökümetiniň duranyny gowurýarlar diýip pikir edýär. Sebäbi näwirli hökümetiň näme boljagy belli de. have the stable Karimov government in there than the unknown, because the unknown hasn't worked out for him. John Sonkvellik sen edil Baytalowyň we Bruce'un oppozisiýanyň dürli aspektleri bar diýen gürüňni eşitdiň. Sen gelýän 5 ýylda biz muny umumlaşdyryp bilmesek-de Merkezi Aziýa oppozisiýasyny nirede gödöňe getirýärsiň? Bu ýerde nähildir bir ütgeşme bolarmy? I think it will be remarkably similar. I mean, I think. Benim pikirimçe bular bir meňdeşrak bolar. Kyrgyzstanda bu ýerde bir görneten gyzykly mysal. Sebäbi olar liderleri çalışýarlar. Olar bir-birine çalymdaş, emma olar azyndan şol liderleri öldürmän ýa ölü tapman çalışyryp bilýärler. Hatda siýasat durgun. Şol durkunda galan ýagdaýynda hem bu bir pozitiv zat, ýagny düpli bir zorluğa ýol bermeýän, belli bir derejede diversifikasiýa mümkinçilik berýän, konfliktsiz bir sistemanyň bolmagy gowy oňaýly bir zat diýip pikir edýärin. Without conflict, and that's positive. Hormatly dinleyijiler, Merkezi Aziýanyň oppozisiýasyna başlanan gepleşigimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Gepleşigimizde Edil Baytalow Kyrgyzstandan, Muhittin Kabiri Tajikistandan, Bruce Panier şu ýerde studiýadan, John McLeod bolsa Londondan gatnaşdyk. Programmany Pragadaky studiýadan men Muhammed Tahir alyp berdym. Ýene bir gezek efir tolkunlaryna duşýança hoş sag bolun. Minnetdar.